Ilim-günüm bolmasa, aýym-günüm dogmasyn. Belent daglaryň başynda bulut oýnar sil biläni, Goç ýigide toýdur baýram, her iş gelse il biläni. Gadymdan eşara etjek bolsak, Galy Pazyryk diýýär. Şu Galy Pazyryky 1949-njy ýylda Sergeý Rudenko, ors basdanşynasy muny tapýar. Çak edilýär, 2500 ýyl aňyrda dokylypdyr diýip. Beýik Taňryň ady bilen men Heser Hanjali, bolan ýurdum Kümüşdebe, enem-atam aňyrsy Kümüşdebeli. Biz bäş ýaşymyzda şol sil gelenden soňra dädem pahyr Kümmede ýerleşipdir.